2023 modeliň çagalary. Arslan, gelsene, arka massaž edäý-dä. Bur. Mugt edäý doganyňa men sen. Mugt gelinem berenokdyrly. Onyňam-a dogry ýöne. Bolýa, bar gapjykdan al. Ýöne on manat algyn, ondan artyk alaýma. Bolýa, bolýa. Iki günden soň. Arslan, bar, reski magazinda çörek alyp gel, men aç. Hadi stawka pul töle. Sen ýüregi uçduň-eý pul-pul diýip. Meň gapjygym boşady indi. Bar indi ýok gollan öý köpürlemeden öýe çörek alyp gaýt, çalt bol. Aý ýöne özüň bul, öz alnyň, meňki däl. Bolýa bar çaltja gidip gelsene. Gapjykdan pulam bar. Ýöne şu öňki bahaňdyr. On manatdan artyk alan ýagdaýyňda Gaty görme. Bar. A dostawkaňa bahasyny galdyrýandyr egerde çalt gidip gelmeli bolsa. E men saňa şu wagtjyk aýtdym. Meň pulum az. Bar şo on manat alýaň, ýöreýäň. Çalt bol. Bolýa. 40 minutdan soň. Nirde bolduň şu çaka çenli? A magazinde boldum. Eý men saňa aýtmadym häli men aç diýip. A nyrhyny köpelden bolsaň bu çaka çenli ikinji naharyňy iýip bolardy. Oý iç.